وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Vaqti ki kafirlara aydılsa, Hudanın nazil eden kitabına tabi bolun, şonda aytýarlar, belki biz ata-babalarymız qaysı dinin üstünde bolsa, şoňa tabi boljak diýip. Aya şolar ata-babalaryna tabi boljaklarmy? Ata-babalary zat bilmeýän halda we haqa hidayet bolmadyk halda. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. Kafirlerin meseli ve kafirler dine davet etdiýänleriň meseli zat bilmeýän we fagat sessen başga zatny fahmetmeýän heýwanlary gygyrýan adamyň meseli aldyr. Olar hakdan kerdirler we hakdan laldyrlar we hakdan kördirler, pes hiç zady düşünýän däldirler. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Ey iman getirip mu'min bolun adamlar, menin size beren rızkymyň halallaryndan iň we size beren Hudaga şükredin we şükürni berja edin eger şoňa ibadet etýän bolsaňyz. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Tahqiq Allah tebarek ve taala size haram olan malny ýemegi haram etdi, we qanyny haram etdi, we doňuzun etini haram etdi, we Hudadan gaýry üçin debh edilenleri haram etdi. Pes her kim naçar bolsa, şonda musulmançylykdan çykmany we zarurat mikdaryndan ziyat ýemese, we ölme ziyal miqdary ise, onda oň üçin günäsi ýokdur. Allah tebarek ve taala gafurdur ve bendelerine rahimlidir. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Tahqiq oltor adamlar ike Allah tebarek ve taala Tawratda nazil eden zatlaryny tagyir berýärdiler. Oşan awazyna dünýäň azajyk malyny alýardylar. Şolar garynlaryna hiç zat iýen däldirler, meger o diýendirler. Allah tebarek ve taala kıyamatda şolar bilen gepleşmez, we şolaryny pak etmez, we şolar üçin güýçli azap bardyr. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. Oltor adamlardır. Olar hidayetin awazyna zelaletni aldylar. We magfiratyň awazyna azaby aldylar. Nebeýle şolar azapga sabyrly we tagatly, yani azapga sebep bolýan we oda sebep bolýan zada esrar etýärler. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Şolaryň oda sebep bolýan zadyny iýmekleri Allah tebarek ve taala kitabyny hak bilen nazil etmegi sebeplidir. Olar şol hak bilen nazil bolan kitapda muhtelif boldular. Tahqiq oltor adamlar ike kitapda muhtelif bolupdylar
Olar gumra bolup hakdan gaty daşa düşüpdirler.